Şeyde bir gıydan vardı bak. Görsen mara men şunu öýrenýän gıydan vardı. Men gördüm. Kuntu pullanmalarına kuntuçuluğu. Yani pul ya tabii pullanmalar ama psikolojik kellesi bozulýar yani eğer urya ya ikili gece ya taşta ya kidade ya yine bir zat bolýar. Psikolojisi ütköýär. Onun böküp geçip soňam hem onun 5 mandyra onun 5 soňam enlik bolýar. Şeyden kuntu bolup gidýär. Ine şolar kim urya karşın? Şo gyýdyn hemme durmuşyny 4 bolsun. Şo gyý kuntu bolarmy? Ýok, bolmaz. Diýmek bir güne erkek eşek güne. Näçe şoň laqatjan. Näçe sen şo gyýdyn seriýoz nadyň bolmasa sen şo gyý elde girýän. Näçe sen şo gyýdyn mertebesini düşürýän. Şo gyýdan biziň doganmaz giýmez. Şo gyýdan biriň gyýdy. Sen erkekden gyýdyn bolanna sen gyýdyň şeýle bolmagyny isler misin? Ýok, istemersin elbetde.